Türkmenistanlı migrantların yeni birinin Türkiye'den deport edilýändigi habar berilýär. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Türk Raýdaşlyk Guramasy mazlumlar Türkmen migranty Maksat Baýmuradowyň 31 awgustda Stambulda saklanandygyny we Tuzladaky deportasiýa merkezine alınıp gidilendigini habar berýär. Guramanyň 6 sentýabrda Twitterda paýlaşan maglumatyna görä 1 sentýabrdan bäri Diyarbakır şäherindäki deportasiýa merkezinde saklanýan Baýmuradow barada deport etmek kararı kabul edildi. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Diyarbakyr'ın deportasiýa merkezi bilen telefon arkaly habarlaşmak synanyşyklary başa barmady. Baýmuradow Türkmenistana iwerilse ol ölüm, gynamalar we ýowuz darasmak tewekilçilikleri bilen ýüzbe-ýüz bolup biler. Sol sebäpli Baýmuradow hakynda çykarylan deport karary ýatyrylmalydyr. Diýilip maglumatda aýdylýar. Gurama Baýmuradowyň näme sebäplere görä Türkmenistanda gynamalara we ýowuz çemeleşmelere sezewar ediljekdigini, munyň onuň sosial ulgamlarda beýan eden garaýşlary bilen baglymy ýa däldigini aýdynlaşdyrmaýar. Ýöne soňky ýyllarda daşary ýurtlarda öz syýasy we jemgyýetçilik garaýşlaryny beýan eden ýa-da türkmen häkimetleri tarapyndan ýydarlanýan Türkmenistanlaryň daşary döwletlerden deportasiýa edilmegi we Türkmenistanda ýitirim edilmegi bilen bagly ýagdaýlar wagtal peýda bolýar. Mary vilayetinde doglan 30 ýaşly zähmet migranty Baýmuradow internetde türkmen raýatlarynyň Türkiýede we Türkmenistanda ýüze-ýüz bolýan ýagdaýlary, olaryň hak hukuklary barada çykyş edip öz garaýşlaryny ençeme gezek beýan etdi. Baýmuradow geçen aýyň ahirinde Migrant Media proýektine beren interwýusunda özüniň ýaşamagy ýytýarnamasynyň möhletiniň oktýabryň ortasyna çenli bardygyna garamazdan iýunyň ortalarynda Stambulda saklanandygyny aýtdy. Şonda ol polisiýada özüne ýaşamagy ýytýarnamasynyň ýatyrlandygyny aýdylandygyny, ýöne tutsaw edilmekden saklanandygyny hem gurrun beripdi. Migrant Media proýekti Baýmuradowyň bu interwýunyň izi süre saklanandygyny habar berdi. Bu waka Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolan Türkiýede häkimetleriň bekanun migrantlara garşy giň gerimli reýtleri geçirýän we türkmen raýatlarynyň köpçülikliğin watanyna dolanmaga mejbur bolýan döwrüne gabat geldi. Türk häkimetleri Recep Tayyip Erdoğan'ın 28 maýda täze 5 ýyl möhlet bilen prezidentlige saýlanmagynyň we täze içeri işler ministri Ali Yerlikaýanyň 4-nji iýunda wezipe girişmeginiň izi süre ýurtda bekanun ýaşaýan migrantlara garşy geçirýän reýtleriniň gerimini güýçlendirdiler. Bu waka Erdoğan'ın öz saýlaw kampaniýasynyň dowamında tertipsiz bekanun migrasiýany 0 derece çenli azaltmagy wada bermeginiň ýanyna gabat geldi. Soňky ýyllarda Türkiýede bekanun migrantlar bilen ilteşikli jenaýetlaryň gözgörteli artmagy Türk halkynyň arasynda bu babatda nägelikleri döredipdi. Türk häkimetleri tutsaw we deport edilen 10 miňlerçe migrantyň haýsy ýurtlaryň raýatlary barada häzire çenli açaçan maglumat bermeýärler. Olaryň arasynda türkmenler hem bolup, Türkmenistan geçen aýyň başynda Türkiýeden deport bolan 1000den gowrak raýatyny ýurda getirdi. Garaşsyz neşirler olaryň arasynda Türkmenistanly raýat aktivistleriniň hem bardygyny habar berip gelýärler. Türkmenistanyň Kronikasy neşiriniň 4 sentýabrda çap eden maglumatynda Türkiýede bolan wagtlary protestlere gatnaşyp sosial ulgamlarda türkmen hökümetini tanqidlap çykyş edendigi aýdylýan 2 aktivistiň Türkmenistana iwerlendigi we olaryň biriniň türkmen häkimetleri tarapyndan tutsaw edilendigi aýdylýar. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň häkimetleri we media serişdeleri Türkiýede 10 miňlerçe türkmen migrantynyň duçar bolýan ýagdaýlary, olaryň Türkmenistana deport edilmegi we ýurtda ýüzbe-ýüz bolýan ýagdaýlary barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Azatlyň ýurduň Türkiýedäki ilçihanasyndan we Stambuldaky konsulhanasyndan telefon arkaly kommentari almak synanyşyklary hem oňy netije tapmaýar. Bu aralykda Türkmenistanda habarçylarymyz ýurtda hususan da Balkanda Türkiýeden deport edilip watanyna dolanan raýatlaryň sanynyň gözgörteli köpelendigini we olaryň kanun goraýjy edaralaryň işgärleri tarapyndan ýydarlanyp ýygyderli soraw edilýändigini habar berýärler.
Türkmenistanyň Günbatar vilayatynda valutanyň gara bazaryndaky söwdegärler barlyklara sede bar edildi we tutsak edilip soň boşadyldy. Azatlyň vilayatdaky habarçylary polisiýanyň valuta söwdegärlerini garşy eden reýtleri barada habar berdiler. 7 sentýabrda Balkanawadyň merkezi bazarynda valuta çalşygy bilen meşgullanýan onlar çyraýat tutsak edildi we polisiýa bölümine gidildi. Yerli çeşmelere görä reýtlere polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri gatnaşypdyr. Dayxan bazarına geçirilen reyt wagtyny valyuta söwdasy bilen meşgullanýan raýatlaryň hemmesi ýaly 40 töwerek adam tutsak edildi. Polisiýa bölümine akidildi we sorak edildi. Dip ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri aýtdy. Başga bir çeşmäniň sözlerine görä tutsak edilenler saat 10-dan akşam 5-e çenli polisiýa bölüminde saklanypdyr. Ýurtda nagt pul çalşygy bir kanun hadaplanýar ýöne valuta çalşygynyň resmi bolmadyk gara bazary köp ýyl bäri saklanýar. Häzirki reýtleriň we valuta söwdegärleriniň tutsak edilmeginiň sebäpleri barada resmi görnüşde düşündürüş alyp bolmady. Emma anonim görleşen çeşmeler bolsa polisiýada tutsak edilenlere reýtleriň dolanşykda galp banknotlaryň peýda bolmagy bilen baglanşykly diýilip aýdylandygyny habar berýärler. Galp banknotlaryň peýda bolandygyny aýtdylar. Pul çalysýanlaryň nagt pullarynyň hemmesi ýürüti enjamlarda barlandy. Pul çalsylanda seresap bolun diýildi. Seýlehem bölümde tutsak edilenlere galp pullar we olary taýgarman usullary barada dokumental film görkezildi. Mundan başga da görkezmeler berildi we galp manatlaryň ýa-da dollarlaryň tapylan halatynda derrew habar bermek talap edildi. Dip çeşmeleriň ýene bir aýtdy. Çeşmelere görä tutsak edilenlere hususan 5 sentýabrda Gyzylarbat bazaryndaky näwelli adam tarapyndan köp mukdarda galp dollar satylandygy barada habar berilipdir we şoňa meňdeş ýagdaýlardan höşgär bolmagy çağrylypdyr. Şeýle hem olara ýanlarynda kameranyň bolmagy maslahat berilipdir. Tutulan valuta söwdegärlerine netijede 3 hepde azadlykdan mahrum edilip mejburi işlere çekilmek ýaly çäre görüljek aýdylypdyr. Emma olara özlerine derek pakty ýygmak üçin hakyna adam tutmagy ruhsat berilipdir. Geçmişde valuta alyp satýanlara garşy çäreler döwlet bayramçylyklarynyň we ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşyndaky möhüm wakalaryň öňýany güýçlenýärdi. Şeýlehem kanun goraýjydararyň ýol başçylarynyň çalışmagynyň ýa-ni häkimetleriň valutanyň gara bazaryna ün sartýardy. Käbir halatlarda täsirli wezipeli adamlaryň goldawyna daýanyp işleýän yerli iri pul çalşýanlaryň täsir meýdanyny gaýtadan paýlaşmak synançyklary hem valutanyň gara bazarynda durnukçylyk döredýärdi. Türkmenistanda dollaryň gara bazary 2016-njy ýylda nagt valutanyň konvertasiýasyna resmi gadagançylyk girilenden soň döredi. Kanuny bolmadyk dollar çalşygy bazarynda ýurtdaky sosiallyk tasady proseslere baglylykda ütgeýän öz düzgünleri hem valutanyň hümmeti bar. Şol birakdyň özünde de birnäçe ýyllap türkmen manadynyň gara bazardaky hümmeti ütgese de resmi nyrkdan azyndan 5 esse ýokary çäkde saklanýar. Şunlar Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Lewap vilayatynyň Türkmenawat şäherindäki idarasynyň öňünde biometriki pasport almak ýa-da onuň möhletini uzaltmak isleýän raýatlaryň sany göz görteli köpeldi. Azatlyk radiosynyň Tebitdäki habarçysy munyň daşary döwletlere wiza almakdaky täze düzgünler bilen ilteşiklidigini aýdýar. Häzir daşary ýurtlara şol sanda Russiýa we Türkiýe wiza almak isleýän raýatlaryň biometriki pasportynyň möhletiniň gutarmagyna 1 ýyl 6 aýdan köp wagt galan bolmaly. Eger biometriki pasportyň möhletiniň gutarmagyna 1,5 ýyldan az wagt galan bolsa onda raýata wiza urulyp berilmeýär. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Çeşmämiziň we Lewaplylaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, daşary ýurtlaryň ilçihanalary we konsulhanalary munyň sebäplerini düşündirmeýärler. Adatlyk bu barada Russiýanyň we Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanalarynyň telefon arkaly kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de bu düzgünüň diňe uzak möhletleýin okumak ýa işlemek üçin gidýän raýatlary değişlimi ýa-da onuň gysga wagtlaryň syýahatçylygy gidýänleri hem öz içine alýandygyny ýa almaýandygyny hem häzirlikçe anyklap bolmady. Köp adam bu düzgünden habarsyz daşary ýurda okumagy ýa-da işlemäge gitmek üçin resmi namalaryň ençemesini toplap özüne döwlet idarasynda işleýän kepil tapyp Aşgabada gidip wiza tawşyrdy we birgiden çykdyjy etdi. Russiýa çakylyk hatyny oňartmak üçin 300 000 manat çykdyjy eden adamlar bar. Olaryň hemmesiniň çykdyjylary puja çykdy diýip Lewaply ýaşaýjy aýtdy.
Bu düzgün köp adamın biometriki pasportlarının möhletini uzaltmak üçün howluk moç Sevitin migrasiya edarasına barmağına getirdi. Ýöne nowata durmak üçün edaranyň öňünde garaşýan lewaplylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, migrasiya edarasynyň işgärleri nowat üçün talon bermeýärler we olary täze 2024-nji ýylda ýüz tutmagy maslahat berýärler. Häzirki wagtda mundan 4-5 ay odal talon alanlaryň resmiýnamalary kabul edilýär. Olar resmiýnamalaryny tapşyryp biometriki pasportlarynyň täzelenmegine garaşýarlar. Bu proses 1 aýdan 3 aýa çenli çekip bilýär. Dip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilenler barada Sevitin migrasiya edarasy bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi.